Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar ipoteka bilen jaýly bolan adamlara zar burýar. Häzirki wagtda lewapda ipoteka esasyna jaý satyn alan ýüze goly ýaşaýjy karzlaryny töläp bilmän öýlerinden çykaryldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 awgustda anonim şertde habar berdi. Bu soňky galkynyş ýamyny Türkmenabadda we Saýatda jaýaranlar üçin häzir ipoteka karzlaryny üzmek kynlaşdy diýip habar çaýtdy. Onuň öwrenen maglumatlaryna görä lewapda iň az ipoteka төлegi häzirki wagtda bir aýda 4000 manat töwereklerinedir. Bu dollaryň resmi alış çalış bahasy boýunça takminan 1100 dollary, Qara bazyryň nyrkyndan 166 dollara barabar bolýar. Welaýatda iň köp 2000 ýa-da 3000 manat aýlygy işleýän saglyk we bilim puwdawynyň işgärleri, organ işgärleri öýlerinden aýryldylar diýip habarçy bellädi. Onuň bilen gurrundaş bolan yerli synçylar bu ýagdaýa ýurtda aýlyklaryň uzypsyz bolmagynyň hemde inflasiýanyň ýokurlanmagynyň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Halkara pul gaznasy resmi görkezjilere salgylanyp geçen ýylyň oktýabryna ýurtda inflasiýanyň 2018-nji ýyl bilen deňeşdirilenine 13,4% deň bolanyny, 2020-nji ýylda inflasiýanyň 13% töwereklerine çak edilýänligini hasabat beripdi. Synçylar hökümet işine aýdyglygyň we metbuat azatlygynyň ýoklugy sebäpli Türkmenistanyň çap edýän resmi sanlaryna ynamsyz garaýarlar. Johns Hopkins Üniversitetiniň professory amal ykdysadyýet boýunça bilermen Steve Henke garaşsyz çeşmelere salgylanyp iýulyň başyna Türkmenistanyň inflasiýanyň 35% ýetenligini hasaplady. Şol bir wagtyň özünde Türkmen hökümeti soňky sapar ýanwar aýyna ýurtda aýlyk haklarynyň 10% ýokurlandyrylanyny habar berdi. Ýöne beýlek tarapdan Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar sebäpli ýurtda bahalar ýygyderli ýokurlanýar we gymmatçylygyň fonuny raýatlaryň zähmet haklary, pensiýa we döwlet kömek pullary uzypsyzlygyna galýar. Habarçymyz inflasiýa we aýlyklaryň uzypsyzlygy sebäpli ipoteka esasyna satyn alan jaýlaryndan çykmagy mejbur bolan raýatlar barada habar berdi. Türkmenabadyň Seýitnazar Seýdadyň Mugallimçilik institutundan onu goly mugallim ipotekany töläp bilmän jaýlaryndan çykmaly boldy. Jaý bahalary döwletiň berýän 2000 manat aýlygy bilen tölerden en çemesi gymmat diýip habar çaýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabad şäherine ipoteka satylýan köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna 4 otogly öýüň bahasy valyutanyň resmi alış çalış nyrkyna 200-350 000 dollar töwereklerinedir. Habarçy tölegi ukypsyzlyk sebäpli Saýat etrafynda da onlarça büdjet işgäriniň ipoteka esasyna satyn alan jaýlaryny terk etmäge mejbur bolanlyklaryny aýtdy. Saýat etrafynda hem kottej jaýlaryň eýeleri tas 50 goly Lukman we Mugallim 6 aýlap karzlaryny töläp bilmän öýlerinden aýryldylar diýip habarçy habar berdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady çökgünlük sebäpli en çemeli waply eklen çöldegine daşary ýurtlary, hususan Türkiýe ýaly ýurtlary gitdi. Lewapda jaýlaryndan çykarylanlar türkü ödenleriň boş duran öýlerine kireyne ýaşaýar ýa-da garyndaşlarynyň öýünde ýaşaýarlar diýip habarçy maglumatyny jemledi. Türkmen hökümeti ýurdun ýaşaýyş jaý gorlary barada anyk statistik sanlary köpçüligi ma'lum etmeýär.